Hormatly prezidentimizin paratatly ýol başçylygynda garaşsyz hemişelik bitarap Türkmenistan döwletimiz innowasion ötüş ýoly bilen anamly öňe barýar. Täze websaytlaryň şeýle-de mobil programmalaryň köpçülikligiň ulanýyşy girdilmegi ulanjylar üçin ören amatly mümkinçilikleri döretdi. Aşgabat şäher hakimligi tarapyndan paýtagtymyzyň ýaşaýjylary üçin sanly hyzmatlar portaly ýoly goýuldy. Inni raýatlarymyz bu onlaýn hyzmatlar arkaly gymmatly wagtlaryny taşytlap, jemaat hyzmatlaryny, ýagny suw tölegini, zirdibil tölegini, jay jemaat hyzmatlarynyň tölegini onlaýn görnüşde töläp bilerler. Mundan başga da gerekli guwanamalaryňy hem onlaýn görnüşde sargyt edip bilersiňiz. Munyň üçin ye.gov.tm salgyty bilen saýta girmeli. Saýtyň ähli mümkinçilikleriniň peýdalanmagy üçin ýaşaýan ýeriňiz boýunça degişli ýaşaýyş ulanýyş müdirligine baryp, şahsy otagyny döretmek üçin login we açar sözüni belli etmek zerurdur. Çünkü bu programma degişli idara kärhanalary bilen maglumat kommunikasiýasy torlary bilen ara baglanyşykda işleýär. Baş sahypada suw tölegi, guwanamalar, zirdibil tölegi, jay jemaat hyzmatlary bölümleri ýerleşdirilenler. Suw tölegi düýmesine basaňyzda agyz suw hyzmatlar portaly açylar. Agyz suw tölegini telefon belgiňiz ýa-da salgyňyz boýunça amala aşyryp bilersiňiz. Telefon belgiňiz arkaly töleg amala aşyrmak isteseňiz, öý telefon belgiňizi, hasap belgiňizi, şeýle-de hödürlenen misalyň jogabyny öýjükleri girmek arkaly amala aşyryp bilersiňiz. Hasap belgisi näme? Munyň üçin siz Aşgabatdagy suw edarasyna baryp, şol ýerden hasap belgiňizi alyp bilersiňiz. We şol hasap belgini jemaat hyzmatlarynyň tölegleriniň beýlik görnüşlerine hem ulanyp bolar. Geljekde bu hasap belgini awtomatik suwluk bermek hem meýilleşdirilýär. Salgy boýunça agyz suw tölemek isleseňiz, ýaşaýan etrabyňyzy, köçeňizi, jay we otog belgiňizi, hasap belgisini girmek we hödürlenen misalyň çözgüdini ýazmak ýeterlikdir. Indiki adymda hasap belgisini näki sanlar girdiňizden soň tölemeli pul meşguriňiz awtomatik suwluk hasaplanlar. Hasaplanan pul meşgurini aýlyk ýa-da islenlik 6 nafar karta arkaly töleg edip bilersiňiz. Eger-de siziň ýaşaýan salgyňyz barada maglumatlar ýok bolsa, onda siz ýaşaýyş şaý müdirligine degişli resmenamalaryňyz bilen baryp maglumatlaryňyzy girdip bilersiňiz. Ähli maglumatlary tez wagtda hyzmatlar portalyna ýerleşdirmek işleri alınıp barlýar. Guwanamalar bölüminiň üstü bilen raýatlarymyz ýaşaýan ýerlerinden gerekli guwahatlar üçin ýüz tutup bilerler. Munyň üçin guwanamalar bölümine girin. Şol ýerdäki resmenamalar düýmesine basyp, gerekli resmenamaňyzy saýlap, berilmeli daranyň adyny ýazyp resmileşdirmek düýmesine basyp, sargyt edip bilersiňiz. Meniň resmenamalary düýmesine basyp, resmenamaňyzyň ýagdaýyny barlap bilersiňiz. Şahsy otog bolmadyk raýatlara hem gerekli resmenamany saýlap, telefon belgiňizi hem de hödürlenen misalyň jogabyny girdip dowam etmek düýmesine basaňyzdan soň telefonuňda tasdiklaýyş kody geler. Şol kody girdiňizden soň tasdiklamak düýmesine basyň. Açylan sahypada ýerleşdirilen soraglary jogap beriň. Ilki bilen ýaşaýan etrabyňyzy, köçeňizi, jay we otog belgiňizi, adyňyzy, ataňyzyň adyny we pasport belgiňizi, bermeli daraňyzy ýazmaly. Soňra ýüz tutmaňyz kabul edilir. Sanygy goýulan resmenama belgisi telefonuňyza geler. Resmenama belgisi soralýan ýere şol SMS-däki belgi arkaly ansatlyk bilen resmenamanyň ýagdaýyny barlap bilersiňiz. Resmenamaňyz saýar bolanyna üstünlikli diýen ýazgy peýda bolar we telefon belgiňizde SMS habarnamasy geler. Şeýlelik bilen özüňizi oňoýly wagtyna guwahatyňyzy degişli ýaşaýyş müdirligine baryp alyp gaýdyp bilersiňiz. Zirdibil tölegi bölümine girip jemaat hyzmatlar tölegini geçirip bilersiňiz. Şeýle-de jay jemaat hyzmatlarynyň hem tölegini şol ýerde amala aşyryp bolar. Jay jemaat hyzmatlar bölümine girimizde 3 ugur boýunça tölegleriň görnüşi görkezilýär. Bu ýerde jay kärenli tölegini, has oňoýly we otoglaryň ýerleşigi gowlandyrylan öz bolşy ýaşaýyş jaýlarynyň jemaat hyzmatlarynyň tölegi, ýyllyk töleglerini amala aşyryp bolar. Bu hyzmatlaryň üstüne basanňyzda soralýan soraglary jogap bermek arkaly ansatlyk bilen töläp bilersiňiz. Aýratyn bellemeli zatlanmadyň biri de Aşgabat şäher hakimligi tarapyndan paýtagtymyzyň ýaşaýjylar üçin sanly hyzmatlar portalyny 3 dilde hem ulanyp bolýarlygydyr. Bu hyzmat portaly Aşgabat şäher hakimligine degişli ähli ýaşaýyş müdirliklerini we paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryny bir ýere jemleýän uly maglumat tor bolmak bilen raýatlarymyz üçin berilýän hyzmatlary ýeňilleşdirmekde amatly çözgüt bolar. Ýakyn geljekde portalyň mümkinçiliklerini has hem giňeltmek we amala aşyrylýan hyzmatlaryň sanyny köpeltmek meýilleşdirilýär.